Türkmen raýaty Norberdi Badarov Istanbulyň Tuzla tewdindäki deportasiýa merkezinden boşadyldy. Sosial ulamlarda Türkmenistanyň ýolbaşçylaryny ýeti tanqidleýän Badarov tutsaklykda 10 gün geçirdi. Aktivist saklanmagynyň we boşadylmagynyň jekme-jeklikleri barada Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanowa gurrun berdi. 34 ýaşly aktivist Norberdi Badarov 8 noýabrda Istanbulyň Tuzla deportasiýa merkezinden boşadyldy. Onuň sözlerine görä, ol deportasiýa merkezinde geçirilen nowatdaky sorag edişlikden soň çykarylypdyr. Memur görüşmesine son kezek ýapanda düşündirip aýtdym. Men aktivist. Men Türkmenistana barsam janym hoop astynda meni basmakdan geçen meni öldüreler, ýok edeler. Ejematama görkezmeler, ejematama agladylar diýen soň ular kömek etdi. Türkmenistan hökümetine geçirilmän meni şerden boşatdylar. Saat goýberende saat 3'lerdemi 15:20'demi şunu ýaly goýberdiler. Dip Badarov gurrun berdi. Aktivist 29 oktýabrda Istanbulda köçede saklandy. Ol akşam saat 8 töweregi tutsak edilenligini 3 günläp polisiýa merkezinde bolanlygyny soňra Tuzla deportasiýa merkezine geçirilip, bir hepde şol ýerde saklananlygyny gurrun berdi. Aktivist özüniň basyrçylaryň tutsaklykdan has öň başlananlygyny aýdar. Ol bir hepde töweregi ýyzarlamalara seze bar bolanlygyny hem özüniň tutsak ediljekdigi barada birnäçe gezek duýduruş alanlygyny gurrun berdi. Sosial mediada Nurmurat Badarov ady bilen tanalýan Norberdi Badarov Türkmenistanyň hökümetini häzirki we öňkü prezidentleri tanqidlap ýeti çykyş edýänleriň biri. Badarov 2016-njy ýyldan beri Türkiýede ýaşaýar. Türkiýede ýerleşýän türkmen aktivistleri 2021-nji ýylyň Tomsundan beri Türkiýe häkimetleriniň görülýär edilmedik batyrşy bilen ýüz-ýüz boldy. Soňky aýyň dowamında Türkmenistanyň raýatlarynyň polisiýa tarapyndan saklanmagy hasam ýygjamlaşdy. Türkiýe tarapyndan wiza rejimi gerilenden soň ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlaryň ýagdaýy hasam agyrlaşdy. Her gün türkmen raýatlary türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilýär we deportasiýa merkezine uğradylýar.